Bu waka sizem gynandyrar mykadyan. Amerikanyň bir tokoýluguna ýaşaýan 101 ýaşynda bolan bir ýaşlygyny gutlamak üçin hökümet işgärleri ellerine sowgat alyp ýola düşýärler. Ýöne ençem ýol geçenden sonra şol öýe gelip görseler, ol ýerde o ýaşlygynyň ölendigini, ondan diňe iskilýädiň ýyllarynyň galanlygyny görüp, ekspertizanyň işleri bilen anyklaýarlar. O ýaşlygynyň ölendigine eýem 30 ýyl bolupdyr. Ýöne esasy gynandyrýan zatlaryň biri bolsa, o ýaşlygynyň ölenine garamazdan onuň çağalary 30 ýyllap pensiýasyny alyp ýaşapdyrlar. Bu görýän adamyňyz Subhankul Rahimow bul awekeleçiligine diýil galan adamlaryň biridir. Ömrüni berýän Allah, alýanam Allah'dır. 2024-nji ýylyň 20 dekabryna Azerbaýjanyň aweliniýetinden 43 reýs bilen Embraer Y190 hawa gemisi Baku şäherinden Grozny şäherine özüniň uçuşyny amala aşyrýar. Hawa gemisiniň içinde bolsa 62 sany raýat bardy. Ýöne hawa gemisi hawanyň ýüzünde käbir näsadyklary görä hatardan çykmana başlaýar. Şonda Täjikistanyň Subhankul Rahimow bolup geçen hadisanyň ählisini video ýazga düşürmäne başlaýar. Hemde beýik Allah ýüzlenip doga dilegleri dile getirip başlaýar. Ýöne hawa gemisi käbir sebeplere görä Gazagystan döwletiniň Aktaw şäherine awekeleçilik uçurýar. Şol awekeleçilikde bolsa 29 sany raýat dir galman maşarýar. Hiç bir güç Allah Taalanyň gudratynyň öňe geçmeýändigine biz şu videoda göz ýetirdik. Bu adamy tanamayan ýok mukadyan. Muň ady Ali Almaqti. Özüniň hajpardyny berja etmek üçin hawa mendile gelende käbir resmi namalaryň düzügi bolmagynyň sebäpli muny samolyoda mindirmeýärler. Şeýdip samolyot hawa uçmaly bolýar. Şonda Ali Almaqti aeroportyň öz içinde galyp şeýle diýär: "Samolyot ýyny dolanyp gelmeli. Men şu gün hökman hajpardyny berja etmek üçin Mekke Medine gidäýmeli." Käbir sebäplere görä samolyot ýyny dolanmaly bolýar. Samolyot ýere gelende muňa çeýni gödäwçilik işlerini geçirýärler. Ýöne samolyotyň kapitany Ali Almaqtini borda mindirjek dälýär. Şoňa esasynda samolyot täzeden ýene hawa uçýar. Muň ýanyna aeroportyň hünärmenleri gelip sorandy: "Siz näme üçin gaýdaňyz? Siz bugün uçup bilmeýäňiz, siziň resmi namalaryňyz düzügi dälýär." Şonda Ali Almaqti: "Meni Allah Taala şu gün hajpardyny berja etmek üçin ýola düşürdi. Men öz arzuwlarymy amala aşyrmana barýan. Samolyot häzir ýene-de ýyna dolanyp gelýär." Görüşmedi ýaly dostlar, samolyot hakykatdan hem ýyna dolanyp gelýär. Şonda ähli aeroportyň hünärmenleri, aeroportyň adamlary ylgap Ali Almaqtinyň ýanyna barýarlar. Munyň nähili beýle bolandygyny ondan soraýarlar. "Ýok" diýär, "Berde hiç sat ýok. Bul diňe Allah Taalanyň gudraty. Men diňe Allah Taala dilek etdim. Allah Taala bizi öz arzuwlarymyzy amala aşyrdy." Şeýdip samolotyň borda açylýar, samolotyň kapitany destine Ali Almaqtini samolota mindirin. Şunu mindirmeseňiz men uçup biljek gelýär. Samolotyň içinde hem hünärmenler hajpardyny berja etmene barýanlar ýadygarlyk surata düşýär. Şeýdip Ali Almaqti bir günüň dowamynda internet dilinde bolup Allah Taalanyň gudratyny görkezden ilkinji adamlaryň biri bolýar. Hajpardyny berja etmeneden ähli musulman doganlarymyzyň hajparlary kabul bolsun. Düz veren bolsaňyz, biziň şu wagt ulanýan klawiaturamyz alfabet tertibinden gatydaşdy. Aslında bu model bizi tizlendirmek üçin däl, eýsem ýuwaşlatmak üçin goýulan. Näme üçin? Gelin görelim. 1870-nji ýylda Christopher Scholz ilkinji ýazuw maşynkasyny ötdi. İlkinji ýazuw maşynkasyndaky klawiatura alfabet tertibine görä düzlendi. Ýöne bu ýerde bir problema ýüze çykdy. Adamlar gaty çalt ýazanda maşynkanyň goljagyçlary bir-birine çolaşýardy ýa-da gatyk galýardy. Muňa çözüm ökmünde täze klawiatura düzmäge başladylar. Bu täze modelde birlikde köp ulanylýan harflaryň arasyny epesle açdylar. Muňa ilkinji 6 harpyny alyp QWERTY diýip ad takdylar we şo günden şu güne bazara giňgen ýaýrady. Ene bu bolýar. Agul. Assalamu alaikum dostlar. Şu gün Instagramda, TikTok'ta bir video paylaştık. Şu video barada qıysgaça bir aýdasym gelýär. Şu videoň ideýasy 8 ay mundan taýin boldy. Bir küçük mundan öňe toýa bar ýakan ýolda bir maşyna signal berip saklatany gyraga çykyp durup haýaş etdi. Goşgulanmay, kontentlama goýarýanyny aýtdy. Öldürmüşünden bir wakany gurrun berdi. Şu barada
edip bermegi haýyş etdi. Indi meni gen galyran zat näme? Şol ýanky diýen ağamyzyň gurrun bilen wakafy 8 ay mundan bolup geçen waka. Men gijaýamam 8 ay mundan taýyn urdy. %95% kabat gelýär. Şoň durmuşynda bolan waka bilen men şu paýlaşan videomyň içindäki waka. Otymyň şoň kabat gelişine gaty haýran galym. Girin görün qollarna diýip umyd edýän sebäbi video kiçen bolsa tiňdirlen rahmet az däl. Şoň üçin hemişe gollaýan ýyldaşlarymyza, muştaklarymyza köp sag bolsun edesem gelýär. Ýene gollarsyňyz diýip umyd edýän. Video malsam garat görüňiz düşünersiňiz. Duygulandırıcı ütköşük täsin finala sizem tomaşa etdiňizmi? Geçen hepde bilýänsiňiz, futbolun final duşu geçirildi. Köp adam otayda Kubo 5-0 üns berdi. Ýöne men şotayda bir zada üns berdim. Kän men futbola düşünemok, kän bir futbola kän gyzymam baramok ýöne PSG'nin tälimçisi Luis Enrique. 2019-njy ýylda öz 9 ýaşly gyzjagady ksanany ýitirýär. Ýagny agyr kesele duçar bolup aradan çykýar. Şondan soň Luis Enrique bir salym futbola pauza berýär. Ýöne içinde şu ynanç saklaýar. Men bir gün izma dolanyp gelerim, gyýdym üçin Kubo alarym diýär. Bir näçe ýyldan soň PSG dolanýar, gaýtyp gelýär. PSG gelmäke Messi wady, dünýä ýyllary, Mbappé wady, hemem Neymar wady. Şolaň döwründe PSG hiç ýyl Kubowy alyp bilmedi. Ýöne bu kiçi ýaşly oýunçylardan bir topor didip, ýyldız bolmasa da ruhly, özüne ynanýan bir çağalardan oyuna girdi. Dünya belli toporlar City, Arsenal, Liverpool ýaly toporlar yeňip final duşuna gelip 5-0. Ýagny şu adeçeni tarihda hiç ýyl görülmedik san bilen yeňji boldular. Ýöne her kim şotayda Kubo 5-0 üns berdi. Belki käwirleri duýgulandyryjy prosada üns berendir. Ýöne men esasy şotaydaky bir tälimçi däl, wepady kaka gyýdy üçin şu adeçeni görüşüp iň soňunda Kubo alyp begençli, gözü ýaşly, ynançly kaka. 9 ýaşlyja ir aradan çykan kysana üçin görüşen kakan ütköşüp iň soňky 5-0 bilen ýeňşi. Ta Döwran Muhadyr 32 ýaşyňyzda sizi psikolog elmäne näme mejbur etdi? Оказывается, meni West Turkmenistan tanany oken. Kommentariyada gördüm, meduz diýip üstümden bir kamaz dul goýdular. Men gaharmy ele maňa näme maslahat berýäňiz? Sizin onu öýde duýduňyzda azatýas, azra ýaňyz. Başga size näme biýmede aýtýar? Sen biýmede aýtjaň men, öýdekiler biýmede aýtýar, işdekiler hemme zat meni ýadatdy, men ýadadym. Men näme men? Size onu rahatlyk gerekde. Rahatlyk gerek. Men diňje alasym meýle. Bir gün bir ýere gidesim meýle. Elimem öçürsem, telefonum ýok. Bir gün men bir diňje alsam, bir gün maňa rahatlyk bolsa, ana. Bolly. Onu size şu ýalgyny berýän. Arkaýyn. Bilersiniz. Marguş. Marguş.